Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdyry Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Türkmenistan betaraplyň mekaniýalyny üstünlükleri beseýän kärhanlar hormatly prezident bilen ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmekde öňde goýan aýdyň wezipelerinden uralyp durly görnüşli ýokary hili önüme önermekligiň hötdetinden gelýär. Şeýle kärhanlaryň biri Türkmenistanyň Dokmy Senat ministriniň Daşow şäherindäki Çeper tikin kärhanasy. Türkmenistan Dokmy Senat ministrliginiň Daşow şäherindäki Çeper tikin kärhanasyny işliň göwnüje şunyň talabyna laýyklykda anyp barylmak üçin ähli mümkinçilikler döredlendirip, kärhanada tikin önümleriniň durly görnüşlerini taýýarlamaklyga niýetlenen kämil enjamlar urnaşdyrylyp, ular hünärmenler tarapyndan dolu güýjüne işledilýär. Türkmenistan betaraplyň mekaniýalyna täze görnüşli önümliň öndürilip başlanmagam belenilmäge münasipdir. Kärhanada önümlüň köpüsiniň buyurmalar esasyna taýýarlanylýanygy belenilmäge değişdirip, oňa ýurdumyzyň senagat gurulşy obuhujylygy, bilim, medeniýet, saglyk goruş pudoklaryna niýetlenen ýokary hili önümlüň öndürilip başlanmagam dolu şaýatlygy diýip, adamlar bu ýerde önerilýän durly görnüşli hemem ýokary hili haritleri satyn almaga mümkinçilik alýarlar. Bu kärhanada durly görnüşli mekdep okuwçylaryna niýetlenen täze biçүүдäki eşiklerim öndürilip başlanyp, kärhanada öndürilýän önümlüň arasynda şu ukyply uly ýaşylar hemem çağalar üçin durly görnüşdäki eşikleň maşgalalarda ýokary etlek bilen ulanylýan ýorgun nüşekleň, ýasyklyň we beýleki durly görnüşli haritlaň bolmagy gowunurjy ýagdaýdyr. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasynyň ýerine ýetilmegine münasip goşunt goşmak bu ýerde baş maksada urly. Çeper tikin kärhanasynyň işgärleri ýokary hili önüme önermek üçin ähli mümkinçilikleri we ajaýyp şertleri döredip berýän hormatly prezidentimize alkyşlaryny aýdýarlar. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe hormatly prezidentimiň Alparyany il ýurt bähwetli işlerinden ata watanymyzyň gülläp etmek baradaky tagalalaryndan egsilmez alham hemem güýj alýan ýurdumyz himýe senatyna da uly ötüşleň şaýady bolýar. Milli liderimiň ýurdumyzda dünýä bazarlaryna uly ösübilýän önümlüň durly görnüşlerini önermäge niýetlenen täze tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan häzirki zaman önümçilik detalaryny döretmek boýunça beren görkezmeler esasyna gurulyp ulanylmagy berilen Ahar vilayatynyň Änew şäherine ýerleşen ýuwjy serişleri önerýän kärhanada biziň baýdanlamady Aňry ýany bilen tasdiklaýar. Ahar vilayatynyň Änew şäherine ýerleşen dünýäniň iň öňdebarjy ýurtlarynyň kämil enjamlary ornaşdyrylan ýuwjy serişleri önerýän hususy kärhanasynyň baş maksady günnelik 10 tonna ýuwjy serişleri önermäge niýetlenenler. Türkmenistanyň Senagatçylyk Telekaçar Birleşmesiniň azaty bolan bu hususy kärhana 2015-nji ýylda esaslandyryldy. Bu hususy kärhana daşary ýurtlardan getirilýän önümlüň ýerini tutýan önümçilik üçin zerur bolan gaty hemem suwuk görnüşdäki önümleri önerýär. 2 hektar meýdana ýerleşýän bu kärhanada arasaçylyk serişleriniň 20 guruly önerilýär. Häzirki wagtda bu ýerde 20 we 150 ml limon ýa antibakterial serişde 60 gramlyk gapda dıklan turbadaky hapalar çözüjiler 500 we 750 gramlyk hemem 5 şeýlede 30 litrlik gapgaç ýuwjy serişler 230 gramlyk gapda ýerleşýän gel görnüşli gapgaç ýuwjylar 500 gramlyk hemem 5 litrlik suwuk sabunlar 500 gramlyk sepilýän görnüşli aýna ýuwjylar temizleýiji egneşik ýuwjy enjamlar üçin ýetlen 500 gramlyk gury arasalaýjylar temizleyici enjamlarda hapalan ýygnanmada üçin ulanylýan arasalaýjy serişleriň 550 gramlyk görnüşi, 3 litrlik suwuk görnüşli egneşik ýuwjylar, ýene-de 1 we 3 litrlik egneşik ýumşadyjy hemem ýyfberji serişler, 1 litr gapda ýerleşýän kafil arasalaýjylar, hammamlary arasalaýan 750, şeýle-de 900 gramlyk temizleýijiler, 1 litr gapdaky xlor agyrdyjylar, 500 gramlyk gury toz görnüşli temizleýijiler, bakteriýalary ýok edici şeýle-de 20 ml mehmanhanalaryň buyurmalary esasyna taýýarlanýan şampunlar halkymyza ýygydarly getirilýär. Yeri gelende bellemeli zatlaryň ýene biri bu döwrap kärhanada häzirki wagtda hormatly prezident bilen saglyk döwlet maksatnamasyny amala aşyrmak maksady bilen bu ýerde gigiyenik temizleyici antibakterial serişleriniň birnäçe görnüşleri önerilip, ilat köpçüligine ýetirilýär. Hemem halkyň ösün-ösüne kanagatlanýan arasalaýjy serişde bolup, uly isledini pedalanýar.
Büyük köp görnüşli önümler yurdumdan halkymyza günnülik zerurlygyny arasaçylyk serişleri bilen bir kemsiz üpçüne diýenini hemme daşardy uruturdan getirilen önümden orun tutýan önümleri talaba laýyk ýokary hili önürip bilýän onu görkezýär. Kärhanada önürleýän önümden her biriniň döwrüň ösen talabyna laýyk bolmak üçin hili gözöçlüginden geçirýän barlyhanada bar. Döwrewap heş arasalyjy hususy kärhanasyny önürleýän temizleýici serişleri gaplamaklyga niýetlenen plastik gaplar bu kärhananyň özüni önürleýär. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna kärhananyň ruh bilen hem agzbir işgärleri ýurdumyzda telekeçilik hem hususiyetçiligi ösürmekde. Döredip berýän giň şertler üçin hormatly prezident we alkyş sözlerini beýan edýärler. Bazar ykdysadynyň hereketlendiriji hökmüne telekeçilige gollaw bermek döwlet siýasatynyň ileri tutulýan möhüm uğurlarynyň biridir. Hususy bölegiň häzirki gadanýan üstünlikleri hormatly prezident bilen ýygydarlyk hem maksady gönükdirilen durmuş ykdysady uğrunyň aýdyň netijesidir. Gadanylýan üstünlük maksatly türkmen hojalyk jemgyýeti üçin mahsus aýratynlykdyr. Maksatly Türkmen hojalyk jemgyýeti ýokary hilli guruluşyk önümlerini penjere diri gapylary öndürmäge ýürütüreşip, ol ösen ýurtlarda öndürilen teňki enjamlar we gurallar bilen enjamlaşdyrylan. Soňky ýyllarda telekeçiliň işçiň gatnaşmagyna ýordamda durmuş ykdysady taýdan ötürmegiň döwlet maksatnamalary netijeli durmuşa geçirilge. Senagat toplumynyň hil taýdan täze derejä çykmak üçin oňyn mümkinçilikler üpçün edilge. Arkada prezidentimiziň ýordamynyň ykdysadyetiniň döwlete dahilli bolmadyk puwdagyna gollaw bermek baradaky asyrly siýasatynyň durmuşa geçirmegi, hususy iş uğurlugyň ösdürilmegi, ýokary hilli we daşary ýurtlardan getirilýän önümleň orun tutýan hemde ähli görkezjiler babatda ýokary halkary ölçeklerine laýyk gelýän, eksporta niýetlenen täzeçil usullaky gaýtadan işleýän puwdagyň kämilleşdirilmegi üçin ägurt uly mümkinçilikler açýar. Häzirki wagtda önümçiligiň kuwatyny artdyrmak, sarp edijiliň islegini kanagatlandyrmak bilen baglydyr. Ykdysadyetiň bazar gatnaşyklar şertlerini önürçilikli hem dörejelikli işleýän maksatly türkmen hojalyk jemgyýetine häzirki zamanyň ösen talaplaryna laýyk gelýän önümler öndürilip, şu ýylyň 6 aýyny göz tutulan işler artygy bilen ýerine ýetirildi. Onuň önümçilik bölümlerine 36 görnüşli önümler öndürilýär. Bu ýerde ornaşdyrylan kämil enjamlar işiň saglaşykly alınıp barylmagyna oňaýly täsir edýär. Berkar döwletimizden bagtyarlyk döwründe telekeçiligi, hususiyetçiligi ösürmäge uly mümkinçilik açylgy. Bu gorda hormatly prezidentimizden amala aşyrýan özgertmeleri, ýokary netijeleri betlenýär. Milli liderimiziň ýylt bähwidine gönükdirilen işlerinden ruhlanyp zähmet çekýän maksatly türkmen hojalyk jemgyýeti häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda işlemegiň ýörelgelerini ustatlyk bilen özleşdirýärler. Maksatly türkmen hojalyk jemgyýeti döwre we binalary bedemek üçin zerur bolan önümleri öndürip, oňat ykdysady görkezjileri bilen barha adygy, binalyň daşky keşfini bedemek, öýde rahatlyk ýagdaýyny döretmek üçin jemgyýetiň işgärleri, guruluşyk puwdagynyň dünýä ýolunlaryna laýyk gelýän, häzirki zamany we uly islegden peýdalanýan önümleň dürli görnüşlerini öndürmek bilen, olaň arasynda awtomatik sensorly gapylary, böleklerden ibarat bolan awtomatik dergözeleri, günden goraýan telerleri, basyrmalary, binalyň öň tarap üçin silikonly alümiň penjireleri, bedek önümleri, aýnadan ýasalan germegler uly islegden peýdalanýar. Arkada prezidentimiz dünýäniň öňde barja tejribeleriniň işin öwrenilip, işi döwrüň talabyna laýyk derejede ýöretmek üçin ähli tagalaryň edilmeligini belirtdi. Gahrman arkadagy telekeçiliň işine ýygydarly gollaw berip, olaň möhüm ähmiýetli taslamalaryň durmuşa geçirilmegine işin gatnaşmalygyny belirtdi. Ykdysadyetimiziň mundan beýlekde kuwatlanmagyna telekeçilere wajyp ornuň değişli bolup durýanyny aýratyn noktaýa. Bu ýerde iň soňky ilmi işläp taýýarlamalaryň hem-de innovasiýalyň ornaşdyrylmagy, ekologiýa taýdan arasa tehnologiýalaryň ykdysady babatda netijeli enjamlaryň peýdalanylmagy häzirki döwürde bäsleşlige ukyply önümçilikleri döretmegiň möhüm şerti bolup durýar. Telekeçiler netijeli iş alyp barmak hem-de giň möçürli taslamalary durmuşa geçirmekde. Hususy telekeçilige bildirilen anam bu babatda döwlet tarapyndan derur gollawlaryň berilýäni üçin gahrman arkadagymyza hoşarlyk sözlerini beýan edýärler. Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne ýurdumyň telekeçilik ulgamyny ösürmek, hormatly prezidentimiziň parasatlyk hem öňdönürjilikli adil siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Şonuň netijesinde bolsa bu ulgam gün saýyn pajarlap ösýär. Balkyn vilayatyna da bu wagtda alınıp barylýan döwrewap işler aýratyn belenilmäge münasipdir. Ony vilayatyň etrapdyr şäherlerine gurulup ulanylmagy berilen dürli senagat hem ady önümlerini önürýän hususy kärhanalaryň mysalyna da aýdyň göz ýetirmek bolýar. Şeýle hususy kärhanalaryň kataryna vilayatyň Türkmenbaşy tarapyndaky senagat plastik hojalyk jemgyýetini görkezmek bolar.
Berqarar döwletimizin bagtiyarlyk döwrüne gahrman arkadagymyzyň bimeçer aladatynyň taýatynda telekeçilik ulgamy, uly rowaçlyklara betlenýär. Hormatly arkadagymyzyň telekeçileri gollamak baradagy taýda tagalalaryndan uruklanan Balkyn welaýatynyň telekeçilerim ýurdumyzda senat we azyk önümleriniň durly görnüşlerini öňürmek bilen badarlarymyzda harit bolşulugyny döretmekde netijeli işler durmuşa geçirýärler. Welaýatyň Türkmenbaşy etrawynyň çäginde ýerleşýän Türkmenistanyň senatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Senat Plastik Hojuluk Jemgyýetiniň telekeçileri gahrman arkadagymyzyň döwlete degisli bolmadyk ulgamyny ösdürmek baradagy taýda tagalalaryndan ugur alyp, polietilenden, polipropilenden we tehnologik goşulan çygymallardan plastik enjamlary öňürmekligi ýola goýdular. Bu önümçülüň ýurdumyzda ýeketäk bolmak bolsa aýratyn guwannyrjydyr. Senat Plastik Hojuluk Jemgyýetiniň bu önümçüligi ýylda 240 000 sany üstünde durly haritlar goýmak üçin enjamlary öňürmeklige mümkinçiligi bar. Müşteriliň ähli derurlyklaryny üpçün etmek üçin kärhanada ikinji ulgamyň gurnalmagy bilen oň önümçülik guwatyny ýylda 400 000 sana ýetirdi. Bu önümleň içerki we daşarky wagtlarda durly önümler saklamak, daşamak we ýerlemek üçin örär ähmiýetlidir. Oň häsiýet aýratyny bolsa müşteriler üçin juda amatlydyr. Şoň üçin ýurdumda bu harida bolan isleg gün saýyn artýar. Häzirki wagtda buyurmalar esatyny işleýän bu jemgyýetiň hünärmenleri her bir sargylary öz wagtyny ýerine ýetirmek ugruna hazym guwannyrjy netijeler gazanýarlar. Hususi kärhanada hünärmenliň goňlary zähmet çekip, olar bir ýerde oturdular ýokary hille senat önümlerini öndürmäge niyetlenen daşary ýurt enjamlaryny utsatyk bilen ýerkedýärler. Bu döwrap enjamlaryň kömegi bilen morsa şu ýylyň geçen hatabat döwrüni oňat netijeler bilen jemläp, ýokary hille önüm öndürmek bilen bu önümler müşterilere bökdönüşde ýetirilmeginiň hötdödinden geldiler. Bu ýerde ähli işleň awtomatlaşdyrylan usulla dolandyrylmagy bolsa, aýratyn bellenmägi münasipdir. Gün saýyn uly ötüşlere eýe bolýan Senat Plastik Hojuluk Jemgyýetiniň hünärmenleri şu günler esasanam hormatly arkadaşymyzyň kararyna laýyklykda Gyýanly şäherçetine gurulyp ulanmagy berilen polietilen hemde polipropylen öndürmek boýunça gaz himiýa toplamynyň we Türkmenbaşynyň nefti gaýtadyny işleýän zawodlar toplamynyň buyurmalary esasynda ýokary depkinlerde gaýratly dähmet çekýärler. Olaň sargytlaryny öz wagtynda berja etmek üçin morsa tutanýarly dähmetlerini birjigem gaýgyranoklar. Mahlati Balkanly telekeçiler Türkmenistan bitaraplyň mekan ýerine da gahrman arkadagymyzyň telekeçilik ulgamyny ösdürmek, telekeçilere berýän gollaw ýardamlaryndan hasam ruhlanyp, önümçüliň täze görnüşlerini oýlap tapmak ugruna da netijeli işleýärler we öýleriniň iş tepkinlerini barha güýçlendirýärler. Hormatly prezident bilen ýurdumyzyň hususy ulgamynyň ornuny ýokarlanyrmak, bäsleşige ukyply önümleri öňürýän hususy kärhanalaryň önümçilik kuwatyny artdyrmak barada edýän bimeçür aladlarynyň çäginde gurulýan kärhanalar halkymyzda ýokary hili önümler bilen üpçün etmäge uly ýardam berýär. Mal welaýatynyň Bayramal şäherindäki polietilen torbalary, plionkalar hem polipropylen haltalary, şeýle turbalary öňürýän eşretli kenar hususy kärhanasynyň işgärleri halkymyzyň bu önümlere bolan eseglerini kanatlandyrmakda özleriniň munasip goşuntylaryny goşýarlar. Türkmenistanyň senatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Mary welaýatynyň Bayramal şäherindäki eşretli kenar hususy önümçilik kärhanasynyň işgärleri Türkmenistan bitaraplyň mekan ýerine da polietilen we polipropylen önümlerini öndürmekde ihlaslyk görkezýärler. Ýurdumyzda daşary döwletlerden ýetirilýän haritlaryň ornuny tutup bilýän, bäsleşige ukyply, ýokary hili önümleri öňürýän bu kärhananyň işçileri hünärmenleri döwletimizde harit bolşulugynyň döredilmegine öz munasip goşuntlaryny goşýarlar. Döwrap enjamlary bilen enjamlaşdyrylan desgady halk hojulugyny, durmuşda feudal nokatlaryny günnelik kullanylýan polietilen toralar, ýylaçyxanalar üçin polietilen örtükler, guruluş puwdagyny we dokma puwdagynyň önümlerini gaplamakda giňden ulanylýan polietilen haltalary öndürilýär. Şeýle de bu kärhanada ýokary hili 20 mm-den başlap 60 mm-çenli bolan gowrumdaky suw geçirji polipropylen toralarynyň we haltalaryň durly görnüşleriniň önümçiligi amala aşyrylýar. Polietilen we polipropylen önümlerini öndürmek üçin gerek bolan çygymal Balkyn welaýatyndaky Gyýanly polimer zawodundan we Türkmenbaşydaky nefti gaýtadyny işleýän zawodlar toplamyndan getirilýär. Kärhanada dünýäniň ösen döwletleriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary oturdulanlar. Bu döwrap enjamlaryň işini bolsa, häzirki zamanyň kemil tehnologiýasyny başgarýan hünärmenler alyp barýarlar. Berqarar döwletimiziň bagtiyarlyk döwrüne, hormatly arkadaşymyzyň ýurdumyň telekeçilerini döredip berýän giň mümkinçiliklerinden peýdalanyp zähmet çekýän. Bu hususy kärhananyň işçileriniň esasy maksady öňürilýän önümden ýokary hil derejesini üpçün etmekden ibaret bolup durýar.
Bu yerde oturdulan dünya ülgülerine layık gelen bu kämil enzamlar bolsa, işleri ýokary derejede guramagy we ýokary hilli önümleri öndürmäge mümkinçilik berýär. İşleri döwrüň talaplarına layık ýoly goýulan bu önümçilik kärhanatyna 60-dan gowrak adam däkme çekýär. Bu kärhanada däkme çeken işgärliň agla we böleginiň ýaşlar bolmagy aýratyn bellärliklidir. Olong ihlasly däkme çekmekler netijesinde bu ýerde öndürilýän ýokary hilli önümleň muktary barka artýar. Kärhanada öndürilýän önümler ýurdumyzyň ähli günjeklerine ýygydarly uradylýar. Esretli kenar hususy kärhanatynyň ýokary hilli polietilen we polipropelen önümlerini aljylar tarapyndan ulutleg bilen satyn alınýar. Kärhananyň işgärleri ýurdumynyň telekeçilik ulgamyny ösdürip, ýeşur telekeçiligiň göllegli däkme çekmekler üçin giň şertler döredip berýän Mehriban arka dagymyda alkyşlarylaryny aýtýarlar. Berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe hormatly prezidentiň taýlaty bilen ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmakda, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hatam ýokurlandyrmakda, milli ykdysadyýetimiň döwleti degişdäl pudugy bilen telekeçilige de uly orun degişdir. Ahir wagtyna da azyk borçlugyny döretmek, bagtyar ýyl günümiň toý saçagyny ýokary hilli ady günümler bilen bolelin üçin etmekde. Göreli görkezýän hususy telekeçiligiň sany ýyl saýyn köpelýär. Baydylanlar bolsa welaýatyň göýekdi etrawyna ýerleşýän aýaýdyň harit nişanly kanditer önümleri önürýän önümçilik kärhanasynda häzirki wagtda alınıp barylýan netijeli işlerden aýdyň görünýär. Ahal vilayatynyň Göktepe etrawynyň çäginde ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan aýaýdyň harit nişanly kanditer önümlerini önürýän telekeçiligiň gujul gaýratly zähmetleri bilen önürilýän azy önümleri özleriniň iň ýokary hili hem tawamlygy bilen aljylaryň arasynda hemişe uly islige eýe bolýar. Kämil enjamlar oturdulan bu kärhanada kanditer önüm bolan kempudyň hem de mekkajugan taýajaklarynyň önümçiligi ýoly goýulan. Daşary ýurtlaryň iň bir ygtybarly tehnologiýa enjamlary oturdulan bu kärhanada tüýji önümleriniň dürli görnüşleri öňürilýär. Hususy kärhanada öňürilýän kemputlary ýokary hil derejesine getirmek üçin ýer tuğdananyň, almanyň, armadyň, ananasyň, kafeýiniň we zirkin taam merçileri ulanylýar. Aýaýdyň harit nişany bu kärhanada öňürilýän çaý başynyň lezzeti bolan kemputlar 3 kilogramlyk ýürüýte gaplary gaplanylýar. Şeýlede bu hususy kärhanada ýyla tarapyndan köp islegilerliýän önüm bolan mekkajugan taýajaklary öňürilýär. Ýeri gelenine belesek kärhanada öňürilýän bu önümiň häzirki wagtda köp gyrydarly önümleň birini urlanýany bellemek gerek. Bu ýerde öňürilýän önümiň hil derejesiniň hasy ýokary bolmagy bolsa, aljylaryň oňy bolan islegilerini hasy artyrýar. Kärhanada häzirki wagtda şekeriň goýuş ýeresine batyrlan mekkajugan taýajaklarynyň önümçiligi ýoly goýulan. Taslama kuwatlygy bir günde 300 kilograma barabar bolan mekkajugan taýajaklaryny, şeýlede bögenjik hem de lezzet ady bilen öňürilýän kytyrda öksüýji taýajaklary halkyň isleg bildirýän önümleriniň arasynda uly orun tutýar. Bu önümleň sagatda 200 kilograma öňürilip, onda mekkajuganyň ugyny, buğday ugyny, krahmal, kakao, ösümlik ýagy, gory süýt hem de arasy agy ulanylýar. Çiğmalyň bu görnüşleri işçi hünärmenliň taýlaty bilen inkämil tehnologiýalaryň kömegi arkaly bu ýerde gaýtadan işlenilip, olardan ýokary hilli önümler taýýarlanylýar. Sonra bolsa bu önümler dürli ölçegdäki göze geligli, owadan ýürüýte gaplara gaplanylýar. Zähmet gadamy batly bu telekeçi kärhanada häzirki wagtda işgärliň ony goly zähmet çekýär. Geljekde bolsa onu ila tarapyndan köp isleg bildirilýän azyk önümleriniň ýene-de bir näçe täze görnüşlerini öňürmeklik gözeňde tutulýar. Bu ýerde öňürilýän önümler buyurmalary we islegleri esasyna ýurdumyzyň ähli wilayatlaryna hem de paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sowda dukandlaryna uradylýar. Kärhana ruh bilen işgärleriniň şu günlerki gün saýyn artýan zähmet depinleri bolsa, hemişelik bir taraplamyzyň 20 ýyllyk toý münasibetli. Türkmenistan bir taraplam mekana atly şygaryny özleriniň öňürgen haritlarynyň bedegine giňden peýdalanyp, öz öňlerine goýan asylly maksatlaryna ýetjekdiklarynyň aýdyň güwäsi bolýar. Türkmenistan beýtaraplaň mekaniýalyna ýurdumyzyň halk hujulugynyň ähli ulgamlaryna täze sepketlere tarap anamly barlýar. Bu ähli halk galkynyşyna ykdysadyýetyň döwleti degişdäl uramynyň edara kärhanalary işe goşulýar. Muň şeýledine şu günlerde gadanylýan netijeler dol şaýatlyk edýär. Şeýle kärhanalar Daşow welaýatyna da awel. Güneşi diýarmyzyň ösüşlerine münasip goşant goşmak şol kärhanalaryň işçi gullukçylarynyň baş maksadyna öwrüli.
Öňde goýulan derwaýs möhüm wezipelerden ugur alýan Daşowut welaýatynyň telekeçileri durly görnüşli islegli önümleri öňürmekde özleriniň iş ussatlyklaryny görkezýärler. Bu bolsa ähli ulgamlarda özüniň oňy netijelerini bergen. Orta we kiçi telekeçiligi ösdürmegiň hasabyny öňürleýän durly görnüşli önümler bugün ýurdumyzyň ak bazarlarynyň, dukanlarynyň, toý saçaklarynyň bezegidir. Hormatly prezidentimiziň öňde goýan ören jogapkärlik wezipelerinden ugur alýan welaýatyň telekeçileri hem hususy kärhanalary öňürleýän önümleriň görnüşlerini köpeldip, olaryň ýokary hili bolmagyny gazanýarlar. Şolaryň arasyndan Niýaz Fadanaky etrawynyň çägine hereket edýän 60 owa harit nişanly kärhanada bar. Bu kärhanada miweli içkileriň kädir 12-den gowrak görnüşi öňürleýär. Durly ölçekdäki gaplara gaplanýan gazlanýan içkiler ila tarapyndan ýokary isse bilen alınýar. Olaryň arasynda tokoy miweleri, alma, ülje, şettali, portakal, hemem başga da durly görnüşli miweli içkileriň bolmagy aýratyn bellenmäge degişlidir. Kärhananyň telekeçileriniň gözlegli işleriniň netijesinde taýýarlanýan durly önümler bayramçylyk toý saçaklaryny bezäp bereketini hassa artdyrýar. Bu bolsa hemişelik bitarapligymyzyň 25 ýyllyk toýuna münasip zähmet sowgatlarynyň taýýarlanýanyny aňladýar. Öňürleýän önümleriň ýokary hil derejesiniň üçin edilmegi hususy kärhanalaryň telekeçileriniň esasy wezipeleriniň biri bolup durýar. Türkmenistan betaraplyk mekaniýalyna halkymyzyň mukaddes saçaklarynyň ýokary hili azyk önümlerinden mydama dolu bolmagyna öz münasip goşantlaryny goşup, ahlasy zähmet çekýän bu kärhananyň agzyber işgärleri ýurdumyzda joşgyny işlemege giň mümkinçilikleri hemem şertler döredip beren hormatly prezidentimize alkyş aýdýarlar. Hemem täze sepetleri tarap anamly barýarlar. Hormatly prezident bilen durmuşa geçirýän düýpli özgörtmeler hemem taýsir taýlalary raýatlamyzyň bolelyň eşretli, bagtly durmuşda ýaşamagyna gönükdirlendir. Bu wagtda ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen birlikde owy hojalygyna da giň maksatly hemem tutumly işler durmuşa geçirilýär. Halkymyzy hut öz bereketli toprağymyzda ýetişdirilen tergöýek önümler, bakçy hemem miweler bilen üpçün etmek ýurdumyzyň ekrançy daýhanlarynyň baş maksady bolup durýar. Bu wagtda ýurdumyzyň Lewap hemem Balkyn welaýatlarynyň ahlasy bagwanlarynyň şuňdurky netijeli zähmeti muňa aýdyň misallar. Ahlatly zähmeti hemra edinen saq toprakdan bereket öndürmekde baý tejribe iyi bolan Lewap welaýatynyň usat bagdaýhanlarym ýylyň ýokary netijeler gazanmakda ajaýyp netijeleri görkezip gelýärler. Türkmenistan betaraplyk mekaniýalam Lewaply bagdaýhanlar üçin ýene-de iň şoğru we bereketli ýyllardan biri boldy. Mewsimlerini aratyňky çärelen öz wagtyna durmuşa geçirilmegi, bagdaýhanyň ýadawsy zähmeti, eni toprağa singdirilen zähmet netijesinde bereketli bol hasyl kemale getirildi. Lewaply bagwanlar özlerini berkidilen kärene mülkýerlerine, şu günler şeýtalynyň armadan garalynyň we beýlekim ýewilen bol hasylyny kemale getirdiler. Mälim bolşaly tagamy süýüçi ballan datly Türkmen toprağyna bitýän ýewilerdiň bir özüniň daşky görnüşi bilen tapawutlanman, siňetliligi, ýokumdylygy, şeýlekem insan saglygyna oňaýly täsiri, esasan hem ekologiýa taýdan arasalygy bilen tapawutlanýar. Vilayetde bağlardan bol hasyl almakda vilayetin beýleki etraplarynyň bagwanlary bilen birlikde Saýyt etrawynyň Gülistan daýhan birleşiginiň usat kärendiçi bagwanlarynyň gazanýan netijeleri hasam belenilmäge münasipdir. Bu hojalykda bagwanlar öz kärene ýerlerine şeýtalynyň 7, armadyň 4, garalynyň 5, şeýlekim almanyň 4-den gowrak görnüşini, şonuň bilen birlikde beýleki miweli baglanan bir neçe görnüşlerini ýedip, olardan bol hasyl almakda öňde goýulan meýilnamalary artygy bilen ýerine ýetirip gelýärler. Hojalykda ilmiň häzirki zaman gazananlarynyň we döwrewap usullarynyň netijeli peýdalanýar. Esasan seçkiçilik işine ulans berilýär. Ilkinji nowatda ilata miweleri mewsimiň dowamyna ýygydarly hödürläp durmak maksady bilen bol hasyl berýän we ýerki aralyk we giçeşýän görnüşler taýlanýar. İdegi işleri her bir görnüşüň tebii garatenliklaryna görä aratenikaň talaplaryna laýyklykda ýola goýulýar. Bu orta bagwanlyň ihlatynyň ýerine döşüp bol hasylyň kemale gelmegine ýardam edýär. Häzirki wagtda umuman wilayatyň baglyk meýdanlaryna bu ýetişýän termiýeleri öz wagtyna ýygnamaklyk işleri köpçüliklen we gyzgalanlaryp barylýar. Bagwanlar tarapyndan ýetişdirilen meýweler Lewap wilayatynyň meýwe owy hojalyk synagat birleşigine tapşyrylýar. Birleşik tarapyndan bu önümler terligini ilata getirmek maksady bilen bazarlara
beýleki sewdan okatlaryna uğratylýar. Netijede ine toprağa siňdirilen ahlas, bereket bolup saçaklarymyza dolýar. Yetiştirilen hasylyň bölegi bolsa, arkada prezidentimiň aladasy bilen gurulyp ulanylmagy berilen ýürütse godaja ambarlara yerleşdirilýär. Senagat birleşen işgärler tarapyndan bu ünümlen talaba laýyk göteriligi bilen saklanmagy urunada uly aladalar edilýär. Umuman ahlatly zähmetinden bereket tapýan lewaply bagwanlar geljekde de bol hasyl urunna netijeli zähmet çekjekdiklerini ananyrýarlar. Ular halkymyzyň bol we eşitli durmuşda ýaşamagy, bagçylygyň ösürilme uruna taýsy tagalalar edýän gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň parasatly ýol başlygyna garaşsyz baky we tarapdýarymyzyň sebitlerini durmuş yksadydan durnukly ösürmek boýunça giň göçerli özgörtmeler amala aşyrylyp, ýylatyň durmuş ýaşaýyş şertlerini düýpli ýokarlandyrmakda, halkymyza ýokary hili adyk önümler bilen bolelyn öpçün etmekde, ägert uly işler durmuşa geçirilýär. Şunu Balkın vilayetiniň Serdar etrabynyň daýhan birleşiklerinden käreneçi bagwanlary, insan saglygy üçin ýokumly önümleri bolan erik, alma, ölçü, üzüm ýaly meýweleň bitgenlik hasyllaryny ösürip ýetişdirmeklige hemde olary sebitiň aýak bazarlaryna el ýeterli narklarda çykarmaklygy aýratyn üns berýärler. Gahrman arkadagymyzyň ýordum owagyjylyk pudogyny her bir vilayetiň toprak gowa şertlerine laýyk düýpli ilmi esasy hemde öňdewarjy tejribelere laýyk alyp barmak, yerlerde gant çoğunuryny, göýek bakçy önümlerini, üzüm we meýweli baglary hemde mallarçylyk üçin o tüýmlik ekinleri ösürip ýetişdirmek baradaky paýhatly çözgüdünden ruhlanan Balkın vilayetiniň Serdar etrabynyň bagwanlara, meýweli baglara, üzüm agaçlaryna görelleri hyzmat edip, olaň bol hasylyny kemale getirmekde tutan ýerde zähmet çekerler. Türkmenistan beýtaraplyň mekany ýeline etrabyň daýhan birleşiklerine käreneçi bagwanlar tarapyndan ara teknik talaplara laýyk hyzmat ýolu goýulan 10 hektarlara ýaraşyk berip oturan baglarda da şu ýyl juda bitkinlik hasyl kemale getirilýär. Häzirki günlerde bir kemsiz ýyda ýetişdirilen ekologiýa taýdan arasy meýweli balan hasylyny ýygnamak işlerine de ykjam taýýarlyk görülýär. Burada etrabyň pirnuwar daýhan birleşeniň käreneçi bagwanlary hasam görülerlik işleri bitirýärler. Dağ jülgösiniň oruna amatly ýerlerde ýetişdirilen howalanyp oturan baglardaky meýweleň sagdan görnüşlerine synlanyňda gözüň dokunýar. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň we partiyasiniň agzalary bolan käreneçi bagwanlaryň ihlasy bilen kemale getirilen ekologiýa taýdan arasy ol meýweler Günwatar sebitiň şäherleriniň we etrap merkezleriniň ak bazarlaryna ýakyn günlerde uğradylyp başlanýar. Käreneçi bagwanlar ihlasly we hala zähmet çekip meýweli baglan ekologiýa babatda arasy hasylyny ösürip ýetişdirmäge döredýän giň mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly adamlar, ene orta ýurdumyň munaýtany we paýtatyň aşabatda 27-nji iýuly saat 20-den 28-nji iýuly saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumatynyň berýän habary bilen tanışalyň. Balkın vilayetiniň Kaplaýamurtly howa bolup Demirgazy kulmataran teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal öser. Howa gizetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy. Kenarya taraplaryna 31-36 gradus maýl bolar. Ahir vilayetiniň Kaplaýamurtly howa az kem ýaşaýar, ýyllarym şakmak mümkin. Demirgazy kulmataran teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal öser. Howa gizetine 25-30 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Mary vilayetinde azkem burtly howa bolup Demirgazy kulmataran teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal öser. Howa gizetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Lewap vilayetinde azkem burtly howa bolup Demirgazy kulmataran teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal öser. Howa gizetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 37-40 gradus ysy bolar. Daşowut vilayetinde azkem burtly howa bolup Demirgazy kulmataran teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal öser. Howa gizetine 21-26 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtatym Aşgabatda Üýtge Kaplaýamurtly howa bolup Demirgazy kulmataran teleskopda 9-12 metr ýetýän şemal öser.
Hova gijetine 28-30 gradus mayıl. Gündüzüne 37-39 gradus ısı bolar. Şehrede yurdumuz boyunça iyul ayının 28-ni magnit haytasynyň gowşak täsirli bolmany araşdyrýar. Edil vatandaşlar, şu günleri howaň düzüminde tozan bölüşgörnüň möçörüniň kadadan 17 götürüm artma bilen baglanşykly. Häzirki wagtda howa şertleriniň adam medeni ýetirýän oňaýsy täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehman ileşer. Bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunun watan habarlary ýetirýärmiz jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wabatlarda ösşeresenýär. Ähli ösşüleň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.